Gadırlı ağzalar, üns verin. Bu bölümde mıhmanımız Gumun İng Türkü köçesinden bolonu üçün videoda has köp hapa sözler bardır. Sizden hayış, dünyanın haysi çetinden bolsanız hapa söz ulanman. Bolmasa bu bölümdeki mıhmanı yeni bir gede gepleşe çağırarız. Yartugulok restoran, Yartugulok kargo. Indi müzika aydımsaz distributsiya ve PR labeli hödürleyer. Öçürüňe bu azap etmäňi. Mıh Teklimini oynamakmy? Mıhmanımız İşangulu Çarıyev bolanı üçün lişni stilist naнимать ettik. Tayın mı? Tamam, Başlayasın mı? başla. Soralı näme? İzleýäsin bolsaň şunu ýa. İzlesin, basan sorak yok. Her kim sorajak bolup bara. Başla. Bize soracak olams ok. Başla. Özün hayış edenim üçün geldik. Ayzit Soğuk bolýadam. Böyle. Soğuk bolýadam. Böyle. Lan da bolýar. Soradım prost. Söy. Sen. Söy mü? Söw mü söy mü? Söy sen. Kime söw? Aydın Barşoyalı. Bileme ha Hudaý var. Gittik hay. Ben boldy dedim. Boldum. Tayın mı? Gittik mi? Zapistam. Gözüm görünýär. Sen uğlama gözün görünür. Böyle. Açık durşat gözüm. Tamam başlayasın da. Samat kırıl. Sen gürleyecek vaktin elin götür ayda mikrofon bir sanı var. Kamera motor diýdi anda. Kamera motor. Alya ho mikrofon maňa nime öwretýäňler bile? Bratişka Näme? ben düşürýär. Son ýalak zatlar. Şoň üçin sesler gowdarlar wideoň diýen bolsa. Erkim düşürýär, gaýrat ediň o. Pul berjek bolsaňyz düşürýäň dära meni. Yopannam maşyny salam bolşugyna beredi aýdar. Wis marşa tirsen onu. Yo yaman şedevrla görmeli o da. Boldy başlar. Ruhsat berýän. Estağfurullah, ruhsat Allah'dan. Celebrity durmuşlar. Nire varsam çırada, kamera çıra, stilist, yüzüme kraska çalıtırlar ayağıma göre aydan. Bizim böyle yapmamız şu da burası. Spesialny sen üçün çağırdık. Kesiyat Spatın görür yal däl o. berler kesin. Ayna bir seredýäňmi sen 20 turandy? Atobus. Atobus. Mengo Avtobus nämişe gitjek bolýaň bir ýere. Ha? Avtobus näme? Avtobus demedim, atobus dedim. Şo. Bular- Davay başlaly. bular ya. Güýmenme ýan ha. Tamam mı? Çağa bir kolum. Davay reski ýa-da reski öňe gidýäň, reski bar burgerlaryny ýeýäň. Bolýarmy? Fast food'uňa ýetişýäň. Davay reski. Fast food diýen ama. Dur. Uhlamasaňa gözüňi aç, uhlama. Yani Dur. yes. Davay başladyk. 1 2 3. Başlaýasyn da. Başla. Spesialny sen üçün Adjeni stilist çağırdık bu bölüme. Tamam yapasın. Şonuň üçün bir kiçirek ýylymjy sözler. Noza hairstyle köp sağ olsun aýtjan yüzümdäki deşikler ýap beren üçin. Siz hem yüzüňizde deşikler ýapdyrasyňyz gelse, şu taýda Instagram'a goýup geçýär. Ýanymda goturan. Instagram'dan tapsat edip randevuňyzy alyp, ýok, randevuňyzy alyp baryp bilersiňiz. Boldymy? Rahmet. Dowam edýäs. Taşnyň başlaýasyn indi. Boldy berjekden pul bar. Okey başladı. Dur, seriýosny bolkany. Seriýosny interview bu. Daway. Birinji sorak. Tamam. Kim sen? Näme işlep ýörsiň? Men bir sadece oğlan. Türkmenistanlı. Okumak için geldim Türkiye. Sonra okap yorum. İşlep yor. Nerede pul şu tayda işan? Ha adım işan ol Çarıyev. Türkmenistan'ın Aşgabat şäherine 1995-nji ýyly 25-nji fevralda dogulup
Dünya gözlerimi açtım. Şahsi ýagdaýyň, Şahsi ýagdaýyň nälikmi ýa medeni ýagdaýyňmy? medeni şahsi, ýani aýalyň, çağaň, Aýalymam ýok, çağamam ýok. dewuşkaň, partnýoryň. Häzir sen ba diýsem başga bir der. Ýok diýsem uly der. Ya baba. Näme güldüň? Yo işte da gülmedim la. Men käwat özüm güldür bilýän-de. Ýüregim ýara käbir ýerlerde. Özüme reske bir parkolja gatýandan güldürik alýan özüm. Жолудоňy polny burgerler bilen tıkmasaň, ýüregiň gysylmaýa bilýänmişiň. Böyle. İşan. Nirde işleýän, nirden pul gazanýan, näçe mat gazanýan. Näçe mak gadanýan, aýda oturjak gel. Köp gazanýan. Aýtmaýan bolsaňyz naş köpdür. $1000 köpmü? $1000 men aýda diňe ýar tolaga taşlap gitýän geldi. Näme üçin bilen? Näme üçin? Sebebi Yartugulakda iň süýji, etli, ıssy somsalar. Bola nirde işleýän? Belli bir işleýän ýerime ýok. Belli köçe ýok diýjek boldyň. Ýok, belli bir ýerde bagly bolup işlämakda. Şu gün, Salam, hoş geldin. şu gün nirde işlediň? Şu gün nerede işledim? Şu gün öýde işledim. Öýde. Aslında öýde işleýän. Kriptoda bıçıkma. Kriptoda bıçık däl, ýöne arasynda вложение gatýan. Käne demek ýöne. Nemeler ýalak. Trader diýip bilemek özüme. Ýöne on ýalak däl, men işim online iş ýöne, sowda satyk diýýäli. Adam satamak. Satamak. Abi iş ne tekstil, ol bol şonýala klient tuşdy. Arada durup alp berýän. Öz komissiýa jumalýan. İstanbul näle? İstanbul gowy. İstanbul gowy. Nämesi gowy? Näle gowy? Köp adam halana ken adamma berdi. Diýerler. Trafik känniýerler. Şol üçin halana. Aýa men bilemek öwreşip durmy, näme şu nemeden şu adamlardan, trafikden zatdan çykýan bolyn. Özüm bir helep nilowka çuwsuzlyk başlaýar. Birde ýetmeýän ýalyk. Arada Dubaýa gidemde şon ýalyk boldumda. Günni çykýan, hiç adam ýok bilýärmi? Balla diýen İstanbul'a daýsaň şu wagt diýip bilen. Xitaydan gowmy? Xitayga gidip görmedimi? Belki Xitay bärine ýaga has gowdur. Bir 100 ýyl mundan öň Buralar TV dip kanalyň bardy, YouTube kanalyň. Ve şo taýda özüňçe gepleşik alyp barýantyň. Ýöne şu wagtlar, şu günler ýok. Näme boldy? Näme üçin taşladyň? Birinjide kanalym däl, kanalymyz. O taýda 4 sany oglanlyk biz, 4-5 oglanlyk. Hemmemizin kanalymyz, menki däl, şahsy kanalym däl. Ikinjiden näme üçin taşladyk? Eçinden men näme üçin taşladym bilýärmi? Maňa var, hoca kompýuter sowetler aýdar o, montaj etmek üçin. Kompýuteriň bolmagany üçin sen kanal taşladyň. Yo, kompýuterim ba, aslında näle kompýuterim ba bilýärmi? Bizde var hani sen şu syomka dotirsiň kanalyň üçin. Sen atzelin bir operatorun var, kameralar var. No, men ýalak talantly mihmanyň var. Andan yani şu zatlar var da diýjek bollar. Bizde näle bilýärmi? Neme syomkalarymyz? Kamerany oýas, şey ol diyaframy, wadyny, gowlap, wady edip bilýärmi? Ýadam bolsa oýan saklaý. Diyaframyň wadyny gowlap, wady edip şurýan bilýän. Aletler däro, aletler däro, daý var. Burada aýdyp berýär sara da. Hacı, köçän ýapsana da. Adam ölmez üçin. Kanala näme boldy? Andan indi şonu aýyp berýär maňa.
Biz de näle kameran goýan ekranjyk bar, kiçkije bilýärmi? Şo ekranny orta arada durýarmy adam? Kadrasy awha sığýan dur aýdyp ber otyrna dogam bölmäýän bilen. Näme üçin men kontentimi gorlaýan ýaşaýdy we. Aslında men kontentimi bula. Prosta bilet studiýadan çykaryp daşarda düşüren bol. Tıraw atyrsyň, o elinde mikrofon saklapdy o. Adam kaygın edi o. Kadra sığýanmy diýip soraýa-da. Sığmaýan bolsaň, sana bir maslahat berjek bolýar. Näde diýip sygyp bilýän. Ha, spasibo. Yo, kadra däl. Näpirmer, saýladyk, diýdik, näpir taburetkan goýdyk, geçdik, oturduk taburetkan. Diýanyň ortadamy diýen hawa. Boly turýan, görýän, özüm disýsine taburetka ortada. Geçýän onu şo taburetkada oturýan şeýdi. Hiç ýyl gymyldamallar. Ya gymyldasan kadradan çykýan, bilýän. No, nemek diýe arasynda da ştasiwym gowdar. Bilýän, onu şeýdi alyp dura, wizian. Ştasiwym aýagy gyşarlýar da şeýle boly, bilýän. Şeýle bolýandan. Onam syýamka edip oturýan goraňak. Billerden akda. Abi işni kelle işleyen operator bolsa biler onu. Yani biz ýalaklar bilen akda. Biziň işimiz bällä bol. Biziň işimiz diňe kontent döndürmek zat bolansaň bundan teknik zatlar bilen zatlar. Onuň montaj edip oturýarsyň bolyn. Abi işinje gelip otyr bilýärmi? Onuň ýuwaşkydan şeýtýadan öwürli kamera, ekranny. Onuň onu bir-birden kesip işin gowdy. Kes. Ondan soň montaj etdik. Hemme zady kesdik, etdik, gowladyk. Kompýuterime renderlaýyp goýýan. 72 sagatda renderlaýar 15 minutluk video. Şoň üçin birolar sebäde 6 aýda bir gelip video çykýar. Näme montajymyz 6 aýlap dowam etdi. Düşünüşüm ýaly. Şu wagt täze bölüm renderda dur. Ýani çykyşda dur. Bir näçe wagtdan soň täze bölüm çykýar. Sen onu ýenem şonça wagtlap YouTube'a ýükleýän. Yok, 2 aýyň render bolup gelýär, kompýuter error berdi, Windows çalışdyklady etdi. Täzen oýdum renderi. Yanvar, fevralda hatda nesip bolsa. Şundan soň 6 aýda, 6-7 aý. Hasaplaýan. Biz garaşalymy? Garaşasyň gelse garaşasyň gelmese garaşma. Näme o? Nemeler? Patpisklermi? Patpiskler garaşdyrmy? Ekip bas. Geler mi? Geler diýip umyt. 6-njy aýyň başragynda bilet error bermese kompýuter gelýär ekip bas. Ya oýnetýänler ondan näle ýakynda başlajak, düşürüp başlajak. Nemämiz gotardy, pulumyz gotardy. Ýa-ni bölümüň başynda pulum kendi diýdiň. Ýani işleýän $1000 köp tapýan diýdiň. Tapýan pulun emes fast food'a gidýän. Boldo, dur, dowam edeli, dur. Gülme doğa, seriýoz. Şo gepleşiňde, Haýsy gepleşiň? Brolar TV. Hawa. Kene gepleşikken adını aýtmasam men näme? Karaçy öz YouTube'undaky Brolar TV kanalyňda ýüklen videolaryňda esasan TikTokerlaryň üstünden gülýän. Hawa. Şu wagt bolsa özüň TikTok zwizda boldun. TikTokda zwizda bolmadym men. Boldun. 1.100.000 prosmotryň bar. Men TikTokda näýlik adamlaryň üstünden gülýän? Hemme kontentini TikTokda edip beren adamlaryň üstünden gülýän. Olaňam hemmesiniň üstünden gülýän. Näpirmer men kabelleýmyň üstünden gülýän, lane bilen adym. Oň üstünden gülýän, kaçdyny jada etýäniň üstünden gülýän. Ýöne öňüne kamerany goýup oyna malym, oyna canım, oyna. Yo, umuman diýen, o taýda nämedir paýlaşdyk TikTokda. Biziň eden bir kontentimiziň bölegini reklama üçin paýlaşdyk, dogry-dämi? Sen şo taýda paýlaşmadym. Biz bir zat düşürdük, istimal etdik. Wagtymyzy harjadyk, zähmet berdik. Şoň bir bölejigini reklama bolsun diýip paýlaşdyň, dämi? Hawa. Bolly, biz şoň üçin ulandyk. Biz reklama üçin TikTok ulandyk. Ol TikToker bolup sen zwizda boldun diýip bilmeýän o. TikToker bolup zwizda bolýanlaryň üstünden gülýänler. Olaň üstünden gülýän, prosto halamam soň diýenler. Men hiçim kimselesin bilen akdyna bar TikTokerlaryň. Şo video
geçen şu videodan soň habarlara çıkaymadan. True. İnşallah dört tane futbol kırpışaklar kenetler. Bu manda şoy al böyle. Bu yetken gelay. Bu maşynada. Atan. Şo gepleşeň, şo bölejegi çıkandan soň, yani 1 milyon prosmotr alan soň, sen özüňi zwizda duýdunmy? Yani yıldız diýdiňmi öz-özüňe? Diyemem. Ayna seredip, "Bella işan." Sen zwizda demediňmi? Yo. Näme diýdiň? Killem. Aynen seyredeyim. Aynı yok aydı. Tamam yoradım. Şoňa sıpatyň sorak. İşan ady näme diýmek? İşan abi mi? Ady. Ha İşan abi. Manysy näme onuň? Bilemem. Näme üçin saňa İşan dep goýdular? İşan değil aslında men adım İşan Gulu. Okey. İşan goly diýmek näme diýmek? Bilemem. Aslında bilýän düşündürme ýaltanýan. Gysgaldan wagty näme üçin gul dep aýtmaýarlar saňa İşan diýýärler? Gulu. Prosto adamlar İşan Gulu diýip görmesinler, İşan diýip geçtirler. Prosto boldy. Şol. İşan diýeninde 4 sany harp bar. Gul diýeninde 3 sany. Daha tiz bolýardy bilen. Daha gyska. Men bu tarapdan hiç pikirlenmedim. Dogry aýtdyň. Şu günden başlap saňa gul diýeli. Yüreğim çatsa diye. Ertirondan jedinin tabalaymasın İstanbul boğadında. Paketin içinde. Ya aynet yani. Aslında siz işan diyen adam bana. Emme tanışlam şişik diye bana. Açyk gürüň bara diýenen biraz gepleşeli. Açık burun var da men. Şon var da kurtlaşalı o. İkinci bölümü çıkandan soň, yani TikTok'ta videolar, yani bölükler virus bolandan soň, milyonlar prosmotr alandan soň sana peýda getirdim şo zat. Näl tarapdan peýda? Pul tarapdan, yani tanymalçylyk tarapdan, yolda geçen wagtyň tam автограф alan adam barmy? Pul tarapdan ha yok. İslendik peýda barmy? Yo hiç peýda yok. Dowam ederiz. Görüşüm ýaly. Gepleşige taýynlanyp gelipsiň. Haýdy gepleşelim. Şu gepleşige. Barha. Ben. Ya o taýyny kelim bolýaly. Goňytçylyk ýaly etmäline. O taýyny kelim. Da, готовы. Ve şu taýda soran bardy. Futbolkan haýsy brend? Haýsy brend futbolkam? Reklama bolmasyn da? Türkmenski brendmi? Ýok. Onda reklamymyz rol oynamaýar. LCY2. Ýa-da şu LCY2'den nemaýdaýyn? Nemede o? Men ýene de neme gelýän özüme uýanýarlyk bolýan. Kellesi ula adamlar, kellesi güýçli adam. Boş tahtlara pul sowmaýar. Men üçin hem eşik diýmek, boş taht diýmek. Şoň üçin men käm pul sowasym bäle. Biri gitýär 700 lira berýärden bir çy futbolka gelýär şuňala. Gara futbolka. Hiç ýylak ýazgam ýok, zadam ýok. Diňe etiketini seredip 700 lira berip gara futbolka alýar. Ýanymda bir saňa diýemem. Tanşymlardan diýende. A men gitýände 700 lira 7 sany gara futbolka alýar. Ne kim şu taýda neme? Dogry aýdýan. Zriýselleme siz karar ver. Aslında menem 700 lira futbolka alamak. Esasen 1200-1500 lira alýan. Sen onu wapşa. Hapishanede men bizim kanalymyzdan bar neme buralar sizi atağın geçip hapishanede etdiler. Sonra videonun sonunda da şu taýlara buraya koýarlar. O taýda video çykmaýa adamlar o taýda nämişitsin? Hakykatdan buralar sizi var nemetdi ösü urada o galli adal urada bolýan pandemiýa başlady. Pandemiyada adamlar ösüp gitdi. Yani blogerlar, kim content döredýän bolsa, hemmesi ösüp gitdi. Ýöne sende tersine boldy. Näme üçin? Yok tersine bolmady aslında bizim pandemiýada ösüge soň düşdük. Sen pandemiýa wagty Kitayda atdyňmy? Yok. Ýaponiýada. Sushi'de işleýärdim.
Sushi paketli işledim. Peki dayla. Doğan. Killeme var ya. Şaşa da çistiş. Gözün yum burada. Ощущение как? Ömrüňde bir gezek olsa da özüňi prinsesa ýaly çuvstut edip bilersiň. Näme diýdiň ýadymdan çykdylar. Instagram. Noza hairstyle. Noza hairstyle faýasynda. Hudaý bar o. Men özüm erkeklik görmem. Yüzüme kraska çalýarlar. Namusyma leýdiler oşma. Şöre ursuna. Bark eden bolsaňyz yüzüne kraska demmenke şey dip otyrdy. Ýani kameradan uzakda yüzüne kraska çalandan soň özüni simpatişni duýandan soň şey dip otyrýar. Совпадение? Не думаю. Devam edelim. Dowam edelim. Sport zalı günde näçe gezek barýan? Bir gezek bar ýa-ni näçe gezek bar ýa-ni. Bir gezek baranyňda meni ubarka edip ýetişeň. Surat açmak için gitken. Näçe kadr edýän? 3-4 kadr. Suratlaň nirde görüp bilýäs? Korp bilen vaqt geçirdi. Sen gidem spor zal. Spor zal nirde, men nirdeydi o. Men spor zalı yekeje ýagdaýda giderim. İşe uborşik edip alan ýagdaýynda. Edilýärdi. Şonda gider. Onda da wynurzyny gider. Ya da adamlar maç yürüdü. Ne o zanimasiya etmesen men ýar olarsyň o diýişin. Daway bilet. Daway begay suka. Emekli maaşını asgari ücret seviyesinden çıkartın demiş. Taýynmy? Gulak asýanmy? Mavaysy eýin başyňy näme üçin bu gepleşeýi giyip gelmediň? Nämäni? Mavaysy eýin başyňy näme üçin bu gepleşeýi giyip gelmediň? Onu elegin maşay. Häzir bolsa Näme Ören. faýda? Iň gowurýan rapperlaryň kim diýýärdi? Davay. İşan. İň halayan 3 sany rapper, türkmen rapperlerden kim? Türkmen rapper sferasy bamy. Ya, näme gowurýan? Awdaýyň gowurýan. Soňkulardan professor gowurýan. Başga biram saýk däli diýäň. Halamaýanlar maýdaýynmy? Halamayanlaryň hem aýt. Swizi. Sesini işte alergiyam var o sesine. Şort gerek şey. Bizde petok gerek. Galimo. Sümsü gerek. Polyot balen. Acırık gerek. Wow. Ayağın padoşvan kiri gerek. Men näler Swizim da bu diýip mendin ta. Burnuň pırışı gerek. Wow, ağzım. Murtuňda galan kir gerek. Olo adam däl olo. Burnumdan çykkan simi olo. Ya şu var näme diýändirler. Muhire däýder o. Düýne oňulen story paýlaşyp ber. Bunun zeo oty. Diýjek. Taýýoklara. Şu wagtdan aýdaly. Ya da aýtmaz diýerler. Onda 5 gün garaş men bir zat ýadymdan çykardym sumkada. Gerekli zat. Men az gelýän. 5 gün. dildo mi? Ya onun üstünde oturursun ha. Geldim dostum. Tutalım şunu. Hoşgal yarım, yüreğim yaralı. Hoşgal yarım. Kişon. Yatla beni. Hoşgal yarım. Yüreğim yaralı. Giy. Yüreğim yaralı. Yüreğim yaralı.
Indi bolsa Gangnam Style hit aydymyňdan bir bölejik aýdyp beräýin. Ýalyma şuna bar o. Siz näme üçin munýal çağa bir kollar ýazdyňyz bilen? İşan. Seriozny soraklar, seriozny. Dowam edelim. Full soramatan bol ýa. Tamam. BTS grupasından näme üçin gitdiň? BTS grupasyndan näme üçin gitdiň? BTS näme? Kaýsy gruppa ýa? Emin bar ýaman. TikTok ulanmaýanmyş, taýdan biläýin. Важный sorak, важный. Hökman diýip. Drowe. Jaň etmeňler o. Kim jaňa dotyr? Alayna kim kaşy? Alo. Wa aleykum assalam. Ýarty bolar o. Men ýarty bolan öňünde tutýarna. Ýarty bolan öňünde näme işleýän? OnlyFans'a vize çek batýarsy. Valla davay. Kim kereýär bile? Sorak üstüne sorak gele. Wajyp soraklara geçeli. Bu kim ýar edip söwmedim da. Söwdüm mi? Goran kadyr. Söwgem bolsa başga diýjekmi? Bolýan. Wajyp soraklara geçes. Daha zayıbas. Wajyp soraklara geçes. Duro. Wajyp soraklara geçes. Bu soraga ýöneki jogap bermek bolanok. Dogry jogap bermeli. Dogry jogap bermeli. Eşigimi am çykaryp jogap bermeli bolýar. Dogry jogap bermeli. Sen günde ýartykulaga gelen ve menüdaki bar naharlary ondan daşarda hemmesini tadyp gördüň. Dadyp gördüň. Bunu ýemek ýalňyş düşünýär. Favoriti. Senin favoritin. Tamdır tamsa. Gelecekdäki maksatlaryň. Gelecekdäki maksatlarym aýtmaly berdi. Nerede aýdýan? Yo entek aýtmaly edeli ondan gorkodaýly adamlara. Sebäbi psihologiýada şunýa gurlatda da planlaryň aýdyp berseň, Tanry'y güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset diyor. Ya planlaryňy birini aýdyp berseň, şo plan hiç ile ýagdaýda işlänä. Şoň üçin sizem aýtmaň planlaryňy hiç kime. Planınız var bolsa aýtmaň. Karıçı yazıp berin soraklaryň hemmesini okadym men. Başka soraňyň bar bolsa okap bereýin. Men ýazdym şo soragy. Jogap bereniň üçin köp. Sag ol. Geleniň üçin taňyr ýalkasyn. Men nime garaşýan gerek? Sizem çağıraňyz üçin köp sag boluň, rahat diýenme garaşýan. İşan. Videonu jemläli. Bizim tamaşaçylarymyza, azalarymyza, haterlarymyza bir ısık etli ýarty gulaň somsasy ýaly, süýji sözler aýtsaň. Ne baýda men odan urlap bilemaga. Sergan odan urlap bilema. Men öz kanalda näme diýedim bilýärmi? Görüsiňiz gelse görüň. Görüsiňiz gelmese de görmeň. Halam bolsaňyz like awasaň, halamady bolsaňyz dislike awasaň. Pizzes söwüsiňiz geldimi? Ejeme bajyma yetmeň, kommentarlar açyk basyň. Wapşe halamadyňyzmy? Ne gidiň diýen boldy. Köp sag ol. Boldy. Boldymy? Всё. Ayra şu mikrofonu ojugi. Zaten tak azı otirne dişleyen barmağı bilen. Som kaydım. Gazanyan pulun fast food'a yetýär. Bar soragyňyz şunu ýalap boşmaýsyn. Serýozna soramasa golsa gitşe o işim ma. Kletler garaş otyp.
klientler garaşat geldi. Men düşünmem 10 yıl klientler. Hayır, давай, zaten. Мы все говно. Говно должно говорить громче. Мы говно. Şeydi kıyırdar nedir bu? Yarın oğlum içine gir. Oyman içine. Okey, oldu. TikTok koyacak diýseniz var, goýun kanalyňyz. Döwüp pozorun kanalyňyz. Begenç Öräýeň kanalyny hem sen pozdunmy? Men şu Begenç Öräýeň düşman etjek bolýan. O men pozdum. Men pozdum. Dowam. Ýöne var, şu Instagram döwýän bir kilo da var, o Instagramda o Türkmenliň arasynda. Bay bir çinden getiren çaydı o. Sevýärmi ertir ýapylýar diýär Instagramda. Blogerlar barada gürleşeli. Sen özüň bloger ýaly duýýanmy? Duýýarma. Kim ýaly özüň duýýan? Contenter. Contenter. Ya da contentşik. Ya bloger ýaly duýýarma adam. Sen men bloger ýaly iş edemek YouTube'da. Bolýan media sferasynda kimsen? Medya sferasynda kim men? Medya sferasynda. Şu ada hiç kim. Şu ada hiç kim. Son 6 aydan 7 aydan kim boljagyny belli-de. Tamam. Onu bolan wagtyň gep gürleşäs. Bolan yani ýygyma düşersiňiz. Bir interview alaýlar, bir interview alaýynda. Menem şu jagaş ýerinden kesip bölejek noktalary saňa WhatsApp'da. Şu bölejeni men YouTube'a yüklemeyen. Onu ýatladyr. Dilden ýatladyr. Bu ýerinem kes biziň ýan. Dowam edelim. Hakyky durmuşda kesipden bilmersiň meni. Bol seriýazny dukan. Türkmen blogerlarynyň arasynda kimi halaýan, kimi belläp bilýän, 3 sanysyny aýdyp bilýän. Türkmenlerde bloger barmy birinjiden? Bar. Kim? Men. Sen blogermi? Men bloger. Yani sen täze başladyň. Näme üçin tez başladym? Yo, soňky bir aýda goýmadyňmy wideolar? Soňky 6 aýda video goýmadym. Bolýany sen? Başga da bilemem. Türkmen blogerlaryň arasynda bloger ýok. Bloger. Türkmen blogerlary diýip sfera barmy ýok, ondan bilemem. Men düşünjem şol. Sen bloger dälmi? Türkmen social mediasynda sanaýmaly adamlardan başga normal kontent etýän adamym ýok. Olar aýtsam häzir olar pis zätmi hama ederler däwetlerine. Ýok diýiş anlaňa şey diýip. Ya oýnetýän ýa-ni. Sen nemäň gowarýan? Plagiat şoň bar. Şoň gowarýan. Soň başga gowarýan nemem. Başga näme bar? Şundan başga. Başga ýsat ýok. Başga. Blitz soraklar. Näme? Blitz soraklar. Men sorak berýän. Näme bolýar? Blitz näme bolýar Google Translate ýa-da Blitz. Blesk ýok. Blesk. Näme bolýar blesk? Ine-de tirkeşýän adamlar. Soňa menden kontent garaşýan. Men nädip kontent çykarýan şun ýaly adamlar. Blitz diýip otyr, blesk diýip otyr maňa. Blitz soraklar. Men sorak düşündürjek biraz wagt berseň düşündürjek. Berdi men o düşündür bu. Blitz soraklar. Men sorak berýän, sen tiz Kaçtığını cevap berýän. Tiz kaçsyny o jogap bermeli. Bilemmi? Başladyk onda. Açık dogrymy gyşykmy? Gönüllü. Bolýar. KFC mi ya McDonald's? KFC. Burger King mi ya KFC? KFC. KFC mi ya Chicken Curry? KFC. Chicken curry bilemem. KFC mi ya Tavuklar Dünyası? KFC. Halamak tavuklar. KFC mi ya Popeyes?
KFC. KFC mi ya UFC? KFC mi ya men? Fen. Вали уже, бля. Dur, Когда dur, заканчивается? dur. Самый главный zat yatdan çıktı. Самый главный zat. Sen günde Erkek bira жаңа Трое erkek yalı. Üçüş o zaten. Неважно. Sen günde yartı kulağa gelen, günde birdatlar iyen, halayan naharların qaysı? Yani favorit naharın qaysı? Favorit naharım. KFC değil. Bağına taz aldın çekemiz onu. Gelin de cemləli bizim ağzalarımıza, tomaşaçılara qıyskaca köp zat deyil. Öz oputundan bir zatlar aydıp bersen da любой oputundan. Oynadım ha, bayram TikTok'a koymam. TikTok'a koymak üçün çekiyorsun. Yok. Hiç böyle TikTok'a koymam. Instagram'da koysan koyun, TikTok'ta koymam. Mesela halamak TikTok. Senden halayan soramız o. Hiç daha etmedi o. Yok. Молодец. Sağ ol Bracan. Uçurdun onu? Uçurayım. Hayırlara. Kaçık. Bugün 4. günü ve görüşünüz yağlı. Bugün ognyenli masaj, aloe masajı. Arkamı kızdırıp var ya bet.